Salam qadirli tomoşaçylar, ýaýlymda Jeýhunyň TV biz siziň ekliňizdäki kanalymyzda hoş gördük. Ekliňizdiň bilişiňi diýaly gadymy lewap topragyny medeniýet günleri giň ýerim bilen bilinip geçilýär. Anha bugunky gün biz döreýçilik topragymyz bilen birlikde lewap vilayatynyň Türkmen Owaz şäherindäki medeniýet öýüne mehmançylyga geldik. Anha bu medeniýet öýünü medeniýet günleri başlap Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetining gurulmagyna Owaz adyndaky Türkmenfilm birleşigi tarapyndan şu hepdeniň içinde görkezilýän Türkmen kinofilmleriniň festiwalyna gatnaşýar. Anha ekliňizdiň görüşiňiz ýaly bagtyarlyk çağılar sagyldyş we din jas merkeziniň körpelerken bu festiwala tomaşa etmäne geldiler. Sizin ekliňizde şu aýyň 22 we 25 aralygynda görkezilýän kino festiwaly çağırýar. Ekliňiz kino tomaşa etmäne gelip bilersiňiz. Tomoşaçylar, gelin indi bolsa Durmuş Kısalary kinofilminiň baş kahramanlaryň biri bilen söhbetleşip olalyň. Salam. Salam. Özüňiz bilen tanışadyň. Men K.Garayev Durmuş Kısalary filmini batyryň keşbini ýerine ýetirdim. Bu film esasy 3 dostsyň durmuşyň her hili näýli kynçylyklarynyň öz dostlugyny saklamak üçin uğraşdy. Şol kynçylyklardan başaryp çykyşlary barady film. Film 2019-njy ýylda goýgurildi. Film düşürilip başlady, 2 ýyl dowam etdi. Filmiň rejisseri R.Velmiев. Munun öňden bir näçe filmleri bar, halk köpçüligine ýetirildi. Hawa. Indi öz gurrun berişiňize görä 3 dost barady diýdik. Indi şu batyryň keşini oýnaýan diýdiňiz. Batyryň keşini oýnamakda size gynçylyk göredimi? Edil onyalı kıyınçılığa yok, ulu kıyınçılık. Siyonu batyryň keşmini esasy batyr sportsmen bol boýunýar filmde. Edil men durmuşda sportsmen däl o derece şol tarapynda kıyınçılık bolýar. Galan tarapda ýetmiş kıyınçılık görmedim. Hawa. Sağ bolun, mundan welekde işiňiz üstüne kemraňyz bolsun. Köp sağ bolun. Mahavat müdürlüğünün işgäri Yusuf Bekiýew. Elkölen salam, hoş geldiňiz. Salam, hoş bulduk. Ben Mahavat müdürlüğünün işgäri Bekiýew Yusuf. Biz şu taýda Türkmenfilm birleşigi bilen birlikde hem de Mahavat müdürlüğünün ikimiz birlikde Türkmen Mультфilmlerining animasiýa şeklinde taýýarlanyş video şeklinde getirdik. Şoňa bir üns bereliyim. Şu ilki bilen dördüňizde näme işler ýerine ýetirýäňiz? İlki bilen şekilde öğretmek üçin onun suratyny çekip başlaýar. Soňra şoňa ýuwaşdan şekil berip başlamaly. Mana öz Mahavat müdürlüğünün hem de o sanat Türkmenfilm birleşigini we işgärlerini ýerine ýetiren işler. We häzirki döwrüň tehnologiýalaryny umlanma arkaly, sanlyň umlanma arkaly geçýän näme. Eda biziň täze döwründen bilet video ady platformamyz indi çağlar biziň islenlik Türkmen Mультfilmlerini şu platformanyň üstü bilen islenlik ýerde islenlik wagty öz elektron benjamlaryna tomaşa etip bilýärler. Hawa. Sağ bolun, mundan welekde işiňiz üstüne kemraňyz bolsun. Sağ bolun. Men Owaz Türkmenfilm birleşiginiň başlyň döreýçilik meseleleri boýunça orunbatary Rejiссер С.Байрамов. Indi şu garaşly baky tarap Türkmenistan diýarymyzda lewap topragynda Türkmen Owaz şäheriniň medeniýet öýünde biziň kino hepdeligimiz başlady. Ine biziň gahrman hyzalynyň baş torlugynda medeniýet sunugy diýişgärlere uly üns berilip, şunuň ýaly medeniýet sunugy diýişgärleriniň güni bellenýär. Ine 22-27 aralygynda da biziň Türkmen Owaz şäherinde lewap welaýatynda geçirilýän medeniýet
hepdeligi başlandy. Medeniyet hepdeliginiň çäginde dem Oğuzhan adına Türkmenfilm birleşiginiň ilkinji düşürilen filmleri, ýani çeper filmleriniň ilkinji gezek görkezilişi hem şol artistler bilen duşluklar geçirýär. Taxtaliga, ine görýän bilen şu ýerde bir näçe kameralar bar. Bu kameralarda da kino düşürilmi? Hakikaten hem görýäniňiz şu bizim ýaş neslimizde bizim halipa kino rejissörümizden düşüren kino filmlerinden düşüren kameralarını ine şu bizim sergimizde getirdik. Sergide de ine görýänsiňiz bir näçe taryhdan bizim şunumyzda saklanyp galan kameralar we ine şu görýän kameramızda Dursun filmi suratı düşürildi. Qaragımdaki reportaj adlı film suratı düşürildi. Bu yerde görýän kameramızda 1978-nji ýylda Türkmenistanyň halk artisti Baba Ananov kärgenler filmini suratı düşürildi şu kamerada. Hem Türkmenistanyň halk artisti Mahmud Bayranyň laureaty Mehmet Kakıbayewiň Kakam gaýdyp geler filmi Urşakynda hem ogul atly filmi suratı düşürildi. Şu kamerada meni ýadyma düşe ogul kino filminiň baş gahrmany men Batyrjyň rolunu ýerine ýetirdim. 10 ýaşymdadım şu kameranyň öňünde çağajyk Batyrjyň keşfini ýerine ýetirdim. Şomat Mehmet Kakıbayewiň şu ogul kino filmim şu kamerada suratı düşürildi. Türkmenistanyň dürli künjeginde şol şunky ýadymda gadymy Aşgabat edibem şu wagt Kerki şäherinde suratı düşürdik. Şol ogul atly filmim Hindistana geçirilen halkara kino festivalynda şu oglumyň keşfini gowy ýerine ýetiriligi üçin Gümüşgül bayragyna Misirde geçirilen halkara kino festivalynda da Altın Piramida, Misir'in Altın Piramidasyny Grand Prix baş bayragyna eýe boldyk. Tuweleme. Indi mümkin bolsa şu ýerde bir sowra beresmi gelýärdi. Sizin Jeýhunyň ýakasy atly kino filminiň rejissöri. Indi şu kino barada biraz görüňler. Ýanky Jeýhunyň ýakasy filmi gahrman arkadagymyzyň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýol Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly eserinde kitabynda Jeýhunyň ýakasy bölümi bar. Jeýhunyň ýakasy bölümi şonu kino rejissör bolup şol film bar suratı düşürdim. Ol film Amuldan başlap Astanawa, Daya Hatyn hem Derýanyň boýunda bolan galalar barada. Şol kitapdan rowaýatlar azylyp geçýär. Şol rowaýatlarym gelip şaýda suratı düşürdim. Şol filmde de ýanky bir näçe baş gahrmanlary Dewap welaýatynyň öz teatrynyň artistlerinden hem halkyň içinden bir näçe Meryem Arslan atly oglanlar näçe hem gyzlar biziň şu filmimizde gelip keşpler ýerine ýetirdiler. Daya Hatynyň keşfini ýanky Meryem atly bir şaýda halkyň içinden saýlap seçip aldym. Onuň şoň adam Arslan onuň şu halkyň içinden saýlap aldym. Şonary sebäplerinde biziň kino sungatynda hakykatdan hem halkyň içinden saýlap seçip alsaň onda eýem täsiri başga bolýar. Sebäplerinde olaryň bir aýratylygynda şolaryň başarjyňlygyny görkezmek. Biz dürli kino festivallaryň geçirýäsine öňün arada Aşgabatyň 140 ýyllygy münasibetli Aşgabat bahar kino festivalyny geçirdik. Şu kino festivalda da bir näçe ýaş talantlar, ýaş kino rejissörleri, operatorlary, artistler ýüze çykardyk. Şol Jeýhunyň ýakasy filminem şu hepdeliginde de getirdim. Şol hepdeligde de ýanky teatryň artistleri hem ştaýyň şol düşen halk bilen döreýşilik duşuklaryny çek olam 20-nji ertir ýerden saat 10:00-da şol Jeýhunyň ýakasy filmim Türkmenfilm toprağında bolup geçen ähli galalary hem taryhy adaýarlyklaryny açyk görkezýär. Olar mehriban arkadagymyň özüniň ýanky eserleri ýasadyny düşürilen filmi. Hawa, nezip bolsa bilen tamaşa etmäge geler. Mundan belekde işiňizde üstüne kameraňyz bolsa. Sağ olun, garaşat. Ýene de kino festival başlady. Siziň ähliňizde kino tamaşa etmäne çagyrýar. Haýsy kino, nerede we sagat näçede bolar diýen soraňyza jogap üçin biz häzir ekranymyzda kinolaryň sanawyny we sagat näçede, nerede boljagyny size getirer. Şeýle de videonyň aşagyndaky opisiýada siz bular barada maglumat bilip bilersiňiz. Biz bolsa şunuň bilen bugün keşmide jemleýär. Siziň ähliňizde jan saglygy arzu etýäs. Indi görüşýänçek bolsa hoş wagtyňyz.